Ne daý bog bir zat bolsa, göz resmi kepil kompaniýa barýaň, hemme zady töleýärler. Boldy, sen uje zastrahowan, nätdi? Eý, maşan çabaklar, çabaklar. Täze ýyl gutly bolsun! S Nowym godom, s nowym şaste! Ýene siziň üçin dam-dam dowam edýär. Indi, Agamjan, pauza, pauza, stoý, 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 indi ýene bir zat, Agamjan, BK Media Show näme diýýär? BK Media Show diýýär. Birinjiden-ä, iň gowy tans edýäne diýýär, hä, podarkyjagaş berýär. Ikinjiden, araňyzda, ýesli sredi was ýest kto poýot, birinji aýdym diýýär, mugt diýýär. Paçti müň dollar bahasy bar. Bu kim aýdym aýdýan bolsa gelýäňiz BK Media Show birinji aýdym mugt. Näme şular? Näme şu? Dişsene bä, diş näme şu? Sygyr däl ol, bu. Siziňmi? Muny kemsitmäň ol sygyr diýip. Eý, siz bar-a, siz wapşe. Eý, siz Iş ýöränogam siz bilen durdy iş duranogam yza ýöreýär işde yza ýöreýär düşünýäňmi? Eý size utanaňzogam-ow ilde bar tütdük ýaşyl magazin açda ol gören ýerinde reklama edýär tiktokda onda munda düşünýäňmi? Gohuň näme? Ýok bulara bar-a ezizim bular bar-a käwagt käwagt. Beýtmeli adamlary. Ä, bular adam däl-ow bular, wapşe adamlar, özlerem öýlenmedik halyna hersiniň öz üç-dört sany söýgülisi bar-ow. Jan, çykaňok bu gün garaşýan-a saňa. Düşünmedim-le. Gelme diýmediňmi men saňa? Näçe geldiňaý? Çyk, gelme diýdim men saňa. Ana, ana gördüň dämi, gördüň dämi, ana men aýtdym-a, ýene bir söýgüli çykypdyr. Görýäň dämi, söýgülisine çykypdyr bir söýgüli. Näme beýtdirip işledip ýörmeli? Aýalyça, görgüli çekje. Hawa, hawa, seňki näme? Hü? Men garaşyp durma. Eý-waý. Men saňa gelme diýmedimmi iş ýerime? Hä? Iş ýerime gelme. Gördüň dämi? Gördüňmi? Bulary, bulary günahmal adam däl bular. Bular adam däl bular aslynda. Ýok, çekýän işler. Adam däl bular. Sen aýyrma, aýyrýan şol. Aýyrýan. Ýöredim onda men. Bolýar, bolýar. Tas tutulýardy bu. Gel, gel. Gel. Mümkin, gel. Geçerak. Ey, ýaltalar. Hawa, siziň hem bir zada peýdaňyz degse eken-aý, ha? Ýogsa-da, aýtma. Bulary näme aýyrmadyňmy? Ýok, eziz, bularam ýalbaşyp bular-da indi bir öýlenmeli oglanlar diýip, ullakan oglanlar başlyk gaýrat edip et diýip dur. Ol bolmasa, e, şu ýene bir gezek ýatýan ýagdaý gaýtalansa, ýene bir gezek gaýtalansa, ikiňem gumuň çeker düşündiňmi? Gara gözüme görünme, ýöre, ýöre bak. Gözüme görünme ikiňem. Borly, eziz, uzak günüň gaharlary bilen. Geç otur, men saňa kofejik demläp bereýin. Ýok, sen kofe demläp näme aýtmaly diýdiň? Neme, wiý, ýadymdan çykdy, agşam kakamlara doglan güni tutmaly. Ha, boldy, boldy. Boldy ýadymda. Şo kätibi aýt, kofe diýip kätibi aýt, özi getirer. Ha, boldy. Şunýaly çeklerimiz bar. Gysgaça sorag berýäs, aňsat bilene çek sowgat etýäs. Başladyk onda, ýöredik. Dostum, bir munduň barmy? Howlukmaşma bolýa. Salam. Wagtyňyz barmy? Aleýkum salam. Hawa, wagtym bar. Gysgaça bir sorag berjek. Bilen ýagdaýda sen sowgat gazanýaň. Hawa, hawa. Mebatany bilýärmiň? Näme diýýäň? Mebato. Mebato? Hawa. Aý özi bir hili fransuz ýalak bir hili ady näme hawa bilemok düşünemok. Bileňokmy? Eşitmediňmi hiç bir gezek? Ýa bir magazindir. Ýa-da bir Ýakynlaşýaň, ýakynlaşýaň. Ýa-da bir şon ýalak bir magaziniň içindäki eşiklerdir, firmaň bir zadyň, ne ýene şon ýa bir zatdyr, garaz. Garaz özi şoň Fransiýadan aý ön önüp gelýär. Boldy. Fransiýada önemek gysgaça aýdyp beren Mebata öz ýerli we milli önümimiz egin-eşik. Hawa. Eee brendimiz. Aý türkmenem Fransiýa öwrülip barýar diýdim we diýip eşitdim. Ha boldy onda. Sag onda bara bizde bir sany çek sowgat. Hawa. Ana şu çek bilen biziň magazynymyza baryp eşik alybilýäň. Hökman. Barmaly. Mugt çokmy? Mugt çok baý. Mugt paýlaýas. Eşik. Sowgat paýlaýarys. Aýaz baba ýaly. Ha, boldy, boldy. Bor. Nesip etsin. Kiçijik ýol kojyk gyşda üşänok. Sebäbi üstünde üşetmeýär kurtka. Men toparym gelýär. Oglanlar, nirden gelýäňiz? Bizmi? Hawa. Şäher içi. Şäher içinde. Sowgat isleýäňizmi şu sowgat gazanmak isleýäňizmi? Gelşe size sorag berýän. Ýöne araňyzda birini saýlaýan. Haýsyňyz? Haýsyňyz saýlaýyn? Senmi? Akyllysy gerek ýa ho. Iň Bolýa anda bol. Iň zalýotçydyryn men. Gaty gowy. Gataň saz sorag. Aýdyber. TikTok ýermi? Elbetde. Mebat ekskluziwi yzarlaýarmyň? Yzarlaýan. Biziň şo taýda aýtýan bir sözümizi iň beýle bir meşhur sözümiz näme? Ýa içinden birini aýtsaň bolýar. Rahat we geýmek üçin amatly. Mebato. Mebato. Rahat berkjam. Rahat. Bolýar ula. Adyň näme diýdiň? Begenç. Begenç, gutlaýan sen sowgadyň bilen. Sag bol, sag bol. Iň şosdur şul ekeni. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowumy däde? Üşäňokmy? Saňa-da bar üşetmän kurtka berseň gowy bolardy. Äýnejigine seredär o muňa. Şuňa berip gidäýsekmikä äýçegimizi? Şuny geýsin o, üşäpdir o, şo üşetmän kurtka alsyn. Sag bol däde. Täze ýylyňam gutly bolsun. Diýe TikTok goýýas, klip alamda öyle klip zat däl. Wideo. Gysgaça aňsat. TikTok girýärmiň? Ýok. Mebatan bilýäňmi? Mebatan bilýärmiň? Ýok. Diňe, diňe işim okuwym öýüm boldy başga iş. Essalawmaleýkim. Gowmy dostum? Wagtyň barmy? Baram aýdaýyň. Gysgaça bir sorag berjek bilýän bolsaň sowgat bar. Baram bere. TikTok girýärmiň? Ýok, giremok. Mebatony bilýärmiň? Bilýän. Näme? Mebata diýmek näme? Näme gözeň gelýär? Mebata diýlende? Mebata diýlende. Nähili düşündirsem agam indi saňa? Aýdyber, nähili? Ýüregiňden näme çykýan bolsa. Mebata bu eşik. Nähili diýsem, 100% ýüň eşikler türkmeniň egin eşikleri. Ýene saňa sowgat. Mebatadan saňa. Islän wagtyň haýsy bazymyza baryp alybilýänsiň, nesip etsin. Bor, boram, sag bol. Ýene bir paýla paýla birinji bölüminiň soňy. Intäk bar, ikinji bölüm bar, üçünji bölüm bar. Bizde sowgatlar gutaranok. Bizi yzarlamany, ýürek basmany ýatdan çykarmaň. Näme edeýin? Siz näme isleýäňiz oňam kommentariýada ýazyp geçäýiň. Şu wagtlykça hoş sag boluň, Mebatada galyň.